Oturyş gerekmi? Aýtma men wah ýaşular bildirýär-ä o soňundan. Hä, çaý goýmana diýýäňmi? Ýok, dik durun oňa. Siz ýaly adamlar çaýyna suwuna seredip bilse, näme barmy? Bir gaş bärde jennet. Ha, indi biraz soraýyn halypa. Şu ömrüm aýdymyňyz birnäçe bagşyň ömrüne sowgat boldy-da. Azyndan 30 bagşa ýerine ýetirdi ony. Ýerim bilen. Gün biri ol atda diňletýär oňa trubkada. Eýrandan biri aýdyp otyr. Aýdar, aýdar. Aýdawersin, ine begenýän. Belki begenmeli. Sebäbi 83 nji ýylda Ritim blok çykdy. Ondan aňyrda tarny aýdýardyk-da. Ha. 83 de Ritim blok çykdy, ondan soň Kakajan Nury boldy. Ondan aňyrda Kakajan Nury tanaýanam ýokdy. Tarda aýdýardyk. Ha. Men diýjek bolýan zadym, 83 nji ýylda düzülen aýdymlar, şondan bäri düzülen aýdymlar, meň aýdymym bir adam aýdanok Türkmenistanyň içinde. Soň pälwan aýdyp, pälwan şadyň ol bir açyk bolýan adam ýok. Allah tarapyn diýdim aýany. Bolan işleň bary hakyň işidir muňa ten bermedik akmak kişidir diýýär Magtymguly jan. Allaň işi däl-ow diýse. Ýöne ýene bir ýerinde näme diýýär? Olar sebäpkärdir Allaň özünden belli diýýär. Sen bilmezmiň halym maýal. Olam meň aýdymda. Pälwan pälwan şuň bile el ýetmez boldy. Indi, indi ýagşy şatlyk, öz inlemle. Gurban aga, ha. Eger-de läläm isleseň. Bagymdan gel, gül bereýin. Oňa birinde ýöne aýtmaly ýerim aýdanok. Aýlandym gülüň Tejeni, tapmadym men läläm seni, Kakajan diýr geçen güni, ýatlaly bilejik isleseň. Şo taýyny aýtman geçýär. Şatlygy göräýsem bolýar diýip özüme-de gabat gelmedim. Ine men bir sorag bereýin halypa. Ine şuny sorag berjekde meň içimde bir sowal bar. Men özüm aýdym aýtmagy gowy görýän. Siziň aýdmagyňyzy hasam gowy görýän. Indi şeýle sorag. Bagymdan gel gül bereýin, Eger-de läläm isleseň. Bir aýdym. Sensiz aýry ýyllar geçdi, Men seni görmäni geldim. Ikinji aýdym. Gözlerim senden doý, Gözlerim senden doýmasyn, Gözüňde gaýgy bolmasyn. O üçünji aýdym. Ökünme gyz duşanyňa. Bu dörje. Pälwan men seni görmäne geldim diýipdir. Ol aýdym o men seni görmäne geldim däl-de. Ýöne saz siziňki şu sazyň. Bilganly aýlar geçip ýyllar doldy. Ezizim saňa näme boldy? Gelmeýäň meni soraglap bolmaly ol aýdym. Men seni görmäne geldim diýer ol. Bire soraglap ýörün diýer ol görmäne geldim diýer. Sorap tapandyr soň görmäne gelendir. Ýaşabersin. Indi halypa bir sowal mümkin bolsa özüňiz durmuşda-da şeýle bir Şeýle setirleriňiz ýaly üýtgeşik adam ekende. Halypa, şu ömrüm aýdymyňyzy 20-30 bagşy aýtdyda, şulaň içinde şu aýdymyň eýesi hökmünde iň bir beh, şula hasam gowy aýtdy diýýäniňiz haýsy? Özüňden soň. Kim aýtdy, kim näme etdi o zatlary diňläp göremok. Ýöne ýekeje birini diňletdiler maňa. Şo, näme şo gyzyň ady? Jahanmy? Jahan. Köz, köz diýýärdi o taýda. Köze meňzeş ykbalym, ýanyp duran ykbalym diýýär-de, olam köre meňzeş ykbalym diýipdir. Ana bir şol aýdym bilen şo gün bir gezek biri maňa diňletdi trubkada. Kakajan Nuryň şu ömrüm diýen aýdymy bilen men at aldym, galdym näme etdim diýip gürläpdir. Şo dogry aýdýanam dogry-da. Ine, çapakçy. A başga ýerde ýene biri aýdýar, şo gyz diýýär, bir ýerde diýýär, özüni diň diýipdir diýýär. Diýsin diýdi. Ýok, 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 ýok. Hemme ýerde-de Kakajan halypa hakly diýýär. Maňa ýalňyşdylar. Şo kim şol diýen bolsa, şoňa. Göräýsem bolýar ony. Indi şony gör halypa. Şundan çykmadyk aýdymyňyz barmy? Maňa niýetlän. Menem bir galyp gideýin-dä. Düzetip bersene. Boldy. Men ömrümem aýdyp bereli, yzyndan ýene bir täze aýdym Atda Hally guratda. Atda Hally barada bir aýdyp beräý mümkin bolsa. Atda Hally. Rowaýat gitse gidip otyryn-da. Gidibersin tamam. Ýöne Atda Hally men size Atda bagşy diýip gördüm. Wagtyň barmy Atda bagşy däl ol. Diňe Atda Hally diýip Atda Hally diýýäni menem tanamok. Men özüm çaglar bagynda saz boldum-da. Gapdalynda pianino. Ondan o ýyllaňam biri getirdi. Şeýdip gürläp oturan ekeni. Köýdürme ykbalym ýüzlenýän saňa, Ot içinde kül edip köýdürme ömrüm diýip. Maňam Kakajan oglum bu goşgyny bir diňlesene diýip gyzyň biri getirdi. Getir. Pianino-da gapdalynda men kompozitor däl-ä. Hawa. Alla tarapyn bolýan zatlaryň aýtmaýan bolan işleň bary Hakyň işidir. Onuň aýdymy dur. Turup baň, munam soň arçmana gaýtdym dynç almana. Hawa. Onuň Şahyr aga o goşgyňa aýdym bolup öý halypa zyňsana diýýär. Men aýtdym ydrasy diýmeli bilen bilemok. Onuň öýi bar. Geçen ýyl iýun aýynda şol aýdym çykdy. Maňa jaň edýärler şol 40 ýyl mundan öň düzülen aýdym diýip ýörenim bar. Ine, adamlar ýagşy bagşy şowumyzy dowam edýär. Onda Häzir gowy aýdym diňläp Ömrüm diýdik yzyndanam täleýim bolan atda galdy. Ýok. Düýbünde oturyp rekomendasiýa oklaýanam bar-a. Şu Akgaýadan 36 aý kredit alyp haýyrlanana meňzeýär. Sebäbi näme wideo goýak Akgaýa barada minimum 100 müň prosmotr alýar. Ine. Reklama diýip düşünmäň şu Akgaýany kän goýýanymy. Diňe peýdaly maslahatyňa maslahat diýip düşüniň. Indi bularda harytlaryny getirip goýjak bolýarlar, 36 aýa berjek bolýarlar, gaty kän. Ýöne ýerler az. Doganjygym, netiňde bir ýyldan bärde remont etmek ýogam bolsa, başla, çünki sen puluny üç ýyldan bermeli. Düýn bir gelneje Akgaýa gelip gelýärkä ýöne oýun edip, gelneje indi 36 aý kredit ýokdur, ýapylandyr diýip oýun edäýdim-de, ýüzi üýtgäp, ýüregi ýarylaýjak boldy adamlar. Şol duýgy bir ýaşama. Şoň üçin Akgaýada 36 aý kredit barka peýdalanyň, alyň. Hökman alyň. Akgaýa bu siziň bähbidiňize. Rabotaýyn. Biz her gün täze harytlary köpeldip durus.